Xitay Taipei'den mi? Wang Tin-li. Özbekistan pelwan Selçuk geldi. Özüm birinci tutuşunu Özbekistan'a karşılaştı. Ondan soň Güney Afrika Respublikasyndan. Yarım finalda Vietnamly. Tin. Dinara Rozkulovanın finale senni ilki Hindistanly karşılaşma tutuştu. Şenal Ramesh Kavare, soň bolsa Taharen Azerbaycan, İran İslam Respublikasyndan. Dinara Rozkulova var da bir bellesek 63 kilogram ağırım. 63 kilogram ağırım derecede yaşı 26 yaşında. Yurdumuzun çempionatlarına altını var eken, kümüşü var eken. Yönü 50 kilogram ağırım derecede çıksa diyedi. Burada olak ağırımın arttırdığını bu dünya çempionatı. Yurdumuzdaki geçen Türkmenistan çempionatlarının 50 kilogram ağırım derecede 63'te. Az olak kıyınçılığım dörödüler. Şirin Kubayeva halipalık ediyar. Bunu yarım finallaki tutuşum kıyısı vakti üstüne çıkıptı. Dinara Rozkulova. Görülün elbette ilkinci altını gelir mi? İlkinci altın medal. İlkinci altına. Mümkünçülük var yani illesin yolda. Dinara Rozkulova mümkünçülük var. Vakt var. Önemli hareket ediyor. Tutuşum ve 45 sekunda tamamlandı. Entere utukuyor. Taipei'li pelwan emellerin doğru tamamlamakta kıyısılık çekkiyadır bu vakti. Dedim kan Goroğa galını Taipei'li duruyor. Xitay Taipei näme sportun bularda da beýle görnüşleri de ýagny az ölünürde muratip çıksa diýär. Xitay Taipei'li oyunlar. Ýerde edil çalotuk bilen çıktı. Üstünlük var, häzirlik edil bir çalotuk bilen ýöne entek wagtam kene. Sunu ve illisi medalli o tarafına. Emin haklı ya. Çala otuğular. Riyar minut yol vaqt galli. Häzirlikçe altın medal ýakyn. Dinara Rozkulova edil häzirlikçe ýakyn. 1 minut 28 sekund. Qasap sakla bilse. Altın medal gelse Emel yok diye. Siyah. Dinar önemli hareket ediyor yunfa. Bunu adoluk foruncuk bolýarny hüjüm edýär Xitay Taipei'li denen turum. Oňun başga näme? Hafadyn çok başka sıkılgısı yok ya. Olar meni diňe töwekkül etmeli bolýar. Dinar Rozkulowany belki garşylyk emeller bilen bir ýanmaz. Duýdurşam berermike? Duýdurşa ýok. Tutuşum dowam edýär. Buna emellenem ätäýäs bolmak gerek. Karşı gün emilim yerine getirip bilýär. Şoňa häzir şu ara bolmady. Göne 1 minut var. Tutuşumda tormagyna göne 1 minut var. Adoluk bir il ýadolugam. Ne bu ýerde bolýan ýanmasa ally hatda çara da bol. Ýanmasa berer. Dinar Rozkul goruncuk boldy da. Yok taklanan soňra bolan. Taklanan soňra şonşy hatawalanok. Kaptelimin otayda Emin'in bir el saradyny görüpdik. Ýöne çok çaňtyndaky Emin. Lalaşmadymy? Artık başyk bar Dinar Rozkulova häzirki wagtda ýene altyn medal ýakyna görnýär. Ýöne Xitay Taipei'li İyidir hücum ediyor. dowamly hüjüm edýär. Bir Dinar Rozkulova
Salı tonalli. Fiziki ýa-da İllesinin hücum ornamaklar. Yine tilanşýar. Indi şol soňky sekundlar bir ýerden şol hasam Salton son kalan. Avar martmas bolup biler, şonda illesine tijermek gerek. fiziki ýa-da ulyk diýerler şol. Emin ýanyna çagyrýar. Çok şanslyk Emin Gaptal Eminler maslahat geçirmekçi. Ne sekund kal. Jerimeten var. Tayyip Perwan'ın. Häzir İranly Gaptal Emin bar. Ne görülün Emin näme diýer? Düýdürüş berdi. Düýdürüş Tayyip diýmek Beyli. ýanyna solýa illesinde. Ne ýuwaga Artık maçlyk 10 indi. sekund. Artık maçlyk Altın medali 10 sekund Dinara jalwagt aldy. Rozgulwen altın medali 10 sekund bar. Favor Garaşev ilkinci altın medal. Ören ýakyn. Sekundlar altın medala taraf barýar. Dinara Rozgulwa ilkinci altın medali 14 dünya çempionatyna 2 sekund bar. Yeňile bolmady ýönükde Taipei'liden antrenörüm Zanetdi. Zanetti, münasip geçirdi oğlum. Yok, buraya vaqt tamamlanan. Dinar Rozgulwa final ağır geçti. Ağır tutuşuk boldy, netijede Dinar ilkinci altın medal boldy. Kutluya tähli illessemdi. Näşirin Kubayewa bolyn, Görkul Tejenev, milliğinin baş tälimçileri. Dinarnyň bilýän Näşirin Kubayewa kolguny. Egin söýýäçler ölen Görkul Tejenev. Bularym köp jepa çekdiler. Kırgızstan okuturuny işleşdiler. Dinara Rozgulwa ilkinci altın medal. Hortiyesler ilkinci altın medal 60 kilogram ağırım derecesinde. Kutluya elbette Türkmen türgönleri. Häzirki wagtda kumuş medallary. Bariyem bir näçe ilkinci altın medalym elli. Elbette Hur köp bolsun ertirkin şeýlekem bu geçirecek finallarda hem ýene üstünlük arz wejýär. Ýene de altın medallar geler diýip belläpdiler. Dinara Rozgulwa elbette bu ýurdunyň bu dünýä çempionatynyň ilkinci altın medalyny sowga edýär. Başga da finallar bolur al wagtdan. Ilki bir näme